Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň Parahat 1 we Parahat 2 etrapçylaryna barýan ýollaryň ählisi diýen ýaly uly beton böwetleri bilen petiklendi. Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri etrapçylara barýan ähli ýollarda beton plitalary oturtmak işiniň 8 awgustda berjay edilendigini habar berýärler. 10 gün çemesi mundan odal 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçiriljek ýeri Olimpiýa şäherçesiniň golaýynda ýerleşýän bu mikroraýonlarynyň daşyna beýikligi 1,5 metrlik gözenekli demir haýat aýlanypdy. Bu ýere barýan 4 sany uly köçe, ýagny Saparmurat Türkmenbaşy, Garaşsyzlyk, 10 ýyl awadançylyk we Atamurat Niýazow köçeleri ýapylypdy. Soňky günlerde etrapçylara awtologly barmaga mümkinçilik beren 2 sany köçäniň 8 awgustda ýapylandygyny Azatlygyň çeşmesi adynyň efirde tutulmazlyk şerti bilen habar berdi. Aşgabat şäheriniň Parahat 1 we Parahat 2 etrapçylaryna Andalyp köçesinden gelýän esasy 2 köçe bardy. Olar ýaşlyk we Ýunus Emre köçeleri. Geçen hepdäniň 5-nji günden başlap olarda da uly beton bölekleri ýerleşdirildi. Şeýlede mikroraýonlara barýan 30-35 çemesi beýleki kiçik köçeleriň ählisine hem beton bölekleri ýerleşdirildi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Parahat 1 we Parahat 2 etrapçylaryna barýan ýollarda beton plitalarynyň goýulmagynyň soň etraplara hiç bir awtologyň şol sanda merhumy alyp gitjek ýörite awtologyň hem girip bilmeýänligini aýdarlar. Efirde adynyň tutulmazlygyny soran yerli ýaşaýjylaryň ýene biri geçen dinç günleriň dowamynda agdalan etrapçylarda adamdan 3 adamyň aradan çykanlygyny habar berdi. Ýaşlyk köçesinde şenbe güni bir adam aradan çykdy. Ýekşenbe güni Mirwadarynyň Gündogor we Günwatar taraplaryna Parahat 1-2 etrapçylarynyň 13-nji jaýyna we 68-nji jaýyna 2 adam dünýäsini täzeledi. Olaryň jynaza namazyny okumak üçin bir-iki mollany tapyp getirdiler. Jynaza okumaga gelýänleriň ählisi de ýaşly adamlar. Olarym piýadalap Andalyp köçesini awtologdan düşüp 1,5-2 kilometr ýöremeli boldular. Sebäbi merhumlaryň jynazasy üçin mesjidden gelen awtobuslar goýberlenok. Merhumlaryň tabydy ýüklenjek awtolog hem jaýlama üçin gonumçylyk etjek adamlaryň awtologlary da goýberlenok. Dip Azatlyk radiosynyň söhbetde şaýtdy. Şeýle dol Anony polisiýanyň Parahat 2 etrapçysynyň ähli ýerlerine aýlanyp hususy awtologlary çykaranlygyny habar berdi. Käbir ýaşaýjylar agdalan sebetde ýerleşen 1-nji taglyk öýüniň geçen anyny birnäçe ýaşaýjynyň tiz kömek soramak üçin eden jaňlaryna ulag iýermekden boyun gaçyranlygyny Azatlyk radiosyna habar berdiler. Ýene bir çeşmämiziň 11-nji sentýabrda habar bermegine görä, duşenbe güni Andalyp köçesinden ýaşlyk köçesine barýan ýolda awtolog dyknyşygy emele gelipdir. Andalyp köçesinden ýaşlyk köçesine öwrülen ýerde ençeme awtologyň durandygyny we käbir ýeriniň geçip gidýändigini görse bolýar. Dip Parahat 1 etrapçysynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Parahat 1 we Parahat 2 etrapçylaryna barýan ýollaryň ýapylmagyna degişli düzgünleriň jekmejekleri we bu çäräniň haçana çenli dowam ettiriljekdigi hakynda Aşgabatyň resmiýetlerinden düşündiriş alyp bolmady. Häzirki wagtda Aşgabatyň agdalan etrapçylarynda ýaşaýan adamlaryň sany barada resmi maglumat elýeterli däl. Aşgabatda köçe ýol hereketi Aziýa oýunlaryna resmi taýýarlyklar bilen baglylykda 1-nji sentýabrda çäklendirilipdi. Munyň öňü ýerasynda Aşgabatda awtobus gatnawynyň seýreklänligi, köçelerde öňgörülip eşidilmedik derejede ulag dyknyşyklarynyň emele gelenligi habar berilipdi. Aşgabatda 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda geçiriljek ýapyk binalarda Voýsewer sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary ýurduň taryhynda iň uly sport çäreti bolar we oňa öňgörülip eşidilmedik möşberde daşary ýurtly mehmanlaryň geljegi çak edilýär. Türkmen häkimetleri ýurduň daşyndan onlarça müň adamyň gelmegine garaşýanlygyny aýdýarlar.